Koronavirusy boýun almaýan türkmen häkimiýetleri maska režimini täzeden güýçlendirýär. Bundan bir ýyl töweregi odal şu günler bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň COVID-19 missiýasy türkmen hökümetiniň haýyş boýunça Türkmenistana baryp görmek üçin we ýokunja garşy ýurdun öňüne alyş şäherlerini seljermek üçin Aşgabatda gitmäge taýýarlyk görýärdi. Halkara saglyk ekspertleri türkmen paýtagtyna ayak basandan bir hepde töweregi soň türkmen häkimiýetleri yurt boýunça maska rejimini güýçe girdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy maska rejiminiň şu günler marda gaýtadan güýçlenýändigini habar berýär. Bu çäreler prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtda kesellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşary topar bilen ýylygyny geçiren ikinji ýygyna onuň ýygyanyna gabat geldi. Halkara saglyk ekspertleriň Türkmenistana eden saparynyň dowamyny ýurdun saglyk ministrligi 12-nji ýylda birden ýörüýte maglumat çap edip ýurt raýatlaryna maska giýmegi maslahat berdi. Ministerlik bu talabyny howanyň düzümine tozanyň agdyklyk etmegi hemde tozan bölejikleri arkaly döräp biläjek türlü ýokunç keselleriň öňüni almak maksady bilen düşündirdi. Koronawirusy aglamady. Munyň ýygyany Türkmenistan maska rejimine gözegçilik etmek üçin bir wada harby we polisiýa güýçlerinden peýdalandy. Ma'lum bolýar 2019-njy ýylyň aýaklaryna Hytaýdan ujalyp bütün dünýäge ýarap başlanan koronawirus epidemiýasy 2020-nji ýylyň martyna pandemiýa elan edildi. Munyň ýygyany virusyň ýaýramagyny haýallatmak tawallalarynyň şäherine hökümetler adamlara maska giýmegi, sosial aralygy saklamagy maslahat berdi we petikleme çärelerini güýçe girdi. Türkmenistan şu wagt içinde öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasap almady. Şu wagt içinde dünýäde bu kesel bilen 3 milyon 900 miňden gowrak adam öldü. 182 milyondan gowrak adamy kesel ýokuşdy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysynyň maglumatlaryna görä ýurtda şu günler maska rejimi täzeden güýçlenýär. Mary şäherine maska düzgüniniň gözegçilik etmek işlerine hukuk goraýjy edaralaryň raýat eşikli we polisiýa uniformaly adamlar gatnaşýar. Habarçy maskalary täzeden gözegçilik tolkunyna marada 27-nji ýylyna bat berilendigini habar berýär. Onuň sözlerine görä raýat eşikli elleri rasiýaly adamlar we ýol polisiýasy köçelerde ulaw sürüjileriniň maskalaryny barlaýar. Olardan düzgüniniň dogry berjaý edilmegini talap edýär. Maska rejimini dogry berjaý etmeýän käbir sürüjiler bu ýagdaýy ysty howa şertleri bilen düşündirmäge finansiýarlar. Biziň ulawymyzda kondisioner ýok, howa ysy. Dem almamyz kynlaşýar diýip bir sürüji maska düzgüniniň töweregindäki aladalaryny beýan edýär. Ýene bir sürüji özüniň maska düzgünini berjaý etmeýändiginiň sebäbini gartaşan ýaşy bilen düşündirýär. Ýaşymyz gartaşan soň howada ysty bolan soň burnumdan dem almak üçin maskamy burnumdan aýyrdym diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir uly ýaşly sürüjiniň ýol polisiýasyna aýdan sözlerini sitirleýär. Awraýl halkara saglyk edaralarynyň barlyklary köpçülik ýerlerine maska giýmegin keseliň ýaýramagynyň öňüni almakda täsirlidigini subut etdi. Halkara finçiler türkmen häkimiýetleriniň başyndan bäri pandemiýany äsgermänligini Oňa garşy wagtal ýüzärlik bilen görüşendigini aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä maska düzgünini gözegçilik işleri Bayramaly şäherine we Mar vilayatynyň beýleki etraplaryna 29-njy ýylyna güýçlendirildi. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman tenagat ministrliginiň resmi web-saýty ýeke sözlem bilen raýatlary maska giýmegi we 2 metr howpsuz aralygy saklamak duýdurýar. Ministrlik bu duýdurşyny saglygy berkitmek üçin düşündirýär. Koronawirusy aglamaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri etraplary we obalary aýlanyp maska düzgünini dogry berjaý etmeýän adamlary polisiýa bölümlerine alyp gidýär. Tutsak edilýän adamlaryň agla we köplügi aýal adamlar. Erkek adamlar ılgap gaçýarlar diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri obalarda jaý salýan usulary çenli kerpiç taşıyan adamlara çelini maskaňyz ýok diýip polisiýa bölümine gidipdir. Guruluşçular ysty howada özleriniň jaý salýanlyklaryny kerpiç, palçyk we çagyl daşaýanlyklaryny aýdýarlar. Hem de agyr iş bilen meşgul bolan soň demleriniň ýetmeýändigini aýdýarlar. Ýöne polisiýa işgärleri özlerini plan dolmagyny tapşyrylyny aýdyp bolary polisiýa bölümine alyp gidýär we jerime ýazýar. Zordan iş tapdyk, ujuýpsyz baha iş gepleşdik. Onuň ýarty puluny polisiýa bermeli bolduk diýip bir guruluşçusy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Galibertede habarçynyň maglumatlaryna görä şäherlerde we etrap merkezlerine polisiýa işgärleri, edara kärhanalary we dukanlara duýdansyz girip maskasyz adamlary ýa-da maska düzgünini dogry berjaý etmeýän adamlary tutsak edýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä etraplaryň birine bir dukanyna polisiýa tarapyndan tutsak edilen bir maskasyz adam özüniň saglyk işgärdigini aýdyp özüniň virusa garşy vaksina kabul edenligini düşündiripdir. Polisiýa virusa garşy vaksina kabul eden medisina işgärinde maskasyz ele salan beýleki adamlaryny
yürüýte awtobusa mindirip polisiýa bölümine alyp gidipdir. Awtobusyň içi dıknyşyk, adam gatykän, adamlar oturmak beýlede dursun, dik duranlaryna bir-birlerine degip bir-birleriniň ýüzlerine dem alýarlar. Olar bir näçe sagatlap awtobusyň içinde şäherlere we etraplara aýlanmaga mejbur edilýärler diýip bir şaýat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Koronawirusy boýun almaýan türkmen häkimiýetleriniň maska düzgünini güýçlendirmekleri prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň kesellerin ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan daşary topar bilen geçiren ikinji ýygnagynyň ýygyanyna gawat geldi. 20-nji ýylyna geçirilen ýygnakda Berdimuhammedow ýene-de bir gezek ýurtda koronawirusyň ýokdugyny gaýtalady. Prezidentiň koronawirus boýunça ýylyny geçirýän maslahatlary dünýäde virusa garşy sancmy işleriniň dowam edýän wagtyna we koronawirusyň çalt ýaýrayan delta görnüşiniň adyndan 85 ýurtda hasap alynmagynyň ýygyanyna gawat geldi. Bu aralykda prezidentiň 27-nji ýylyna gol çeken kararyna laýyklykda Türkmenistan Hytaýyň Sinopharm kompaniýasynyň COVID-19 ýokunjugyna garşy 1.500.000 dozu vaksina satyn alar. Bütün dünýä Saglyk Guramatynyň 7-nji may hasabatyna görä Türkmenistan Hytaýyň Sinopharm kompaniýasynyň COVID-19 garşy berjaý vaksinasyny ölçägine gysgaly ýagdaýlarda ulanmak üçin hasap alypdyr.